Kimiň ekranyna? Nirde baryň? Jübünde turuň. Ýetim. Burunda birinji ýerde oturýar. Sen Berekella. 100 kileden ýokara niýetlenen maly getiriň, biz gowşurmaly bolýar. Diýmek, şuny 100 kileden Göreşi çörüs. Ýanyňa. Galyberse, şeýle goç ýigit bolup kemala geleniňe ruhy giňişlikden süýrenip begenýändigine, şatlanýandygyna, söýgi bilen guwançýandygyna şübhämiz ýok. Geliň, geliň şu döwletli ojakda Röwşen janyň hormatyna bir el çarpalyň adamlar. Ýok, ite gire bu. Vurdur. Döwletjan maly goşur. Döwletjan. Döwran pälwan. Şu döwletiň Erefiş. Berik. Şu Döwletjan ýaşan bolsa öz ýaşulusynyň adyndan elbetde biwagt dünýäden giden agamyzyň hormatyna mal goýdy. Şo malam Elbetde, saňa nesip etdi. Döwlet diýlen ýigit ýüzdurja, arassa akyllyjalygy bildirip dur. Elbetde, toý gutla. Toýlar gutly bolsun, ýagşyly bagtly bolsun. Goç söz pälwanlaryň ogullary bolsun. Şeýle açyk öwre çykarda meni. Berekella. Berekella el çarpan ey adamlar. Berekella. Döwran getiren. Getir bäri bir tut. Bolma, bol bolly. Bolly, bol bolly. Daway daway goýbersene. Haý. Allah olar ha sudýa. Çağrı bilen gitti. Göreş göreş. Göreş etsek. Bak şoklan. Gel seni yıkayım. Sal. Wally. Ta. Al birini. Awa. Döwran pälwan göreşi dowam edýär. Diýmek, berekella. Ştaýda Annamyrat pälwan bilen Döwlet pälwan. Mümkinçilik aldy. Lebapdan gelen pälwanlar gözüňiz aýdyň. Gysga diýlen gürrüňler maňa ýetip dur. Sizi Bilen beýik adamlar toýlugyňyz kän bolsun, döwletli ojagyňyzda agzybirlik höküm sürsün. Şeýle ajaýyp adamlaryň başy dik jany Sag bolsun! Seret diýmäni bar-da. Bir göreş oynasın bir. Ýok, indi diýmäni söz aýylýar-da. Üçün siz alyň. Üçünji dördünji. Ha? Oňa dogulmaly dogul düşýänligi barada maglumat beresim gelýär. Pälwanlar Mamly pälwan, Döwran pälwan, Türkmen Raýat şeýle-de Lebabyň Saýadynyň çarysy. Alla ýaranyň bolsun. Göreş üç gezek bor. Kimde kim üçde iki ýyksa, häzirki bahasy 17 millionlyk köşek garaşýar. Elbetde goýun barada maglumatlar maňa gelip gowşanok. Sürgünlere gorkmaň. Açylmaň istiyorlar. Başlady. Koyun. Bol. Bas dura, bas dura. Bas, bas, bas. adamlar, hasap geçdi. Seýdeliň. Goş, goş. Hasap bolar, hasap bolar adamlar. Nähili ajaýyp göreş. Hurra! Başlandy. Hurra! Başlandy. Çünki döwletli oljakda ýaşulylar Duran toý umutla. Mekan, suratdan çykaryn. Mardan aldy mal, nesip etsin. Burada surat al ýa-da. Bolar. Boldy. Maryň abraýy. Gowşur özüň. Gowşur Gowşur ýüküni tutda, gowşur. Türkmen ala bolsun, ýolukdan bolsun, sakyrça bolsun, tapawudy ýok. Mardan aldy, Maryň abraýy. Ýaňkylar. Ay şu taýdan aýak mümkinçilik surat aýlyň, bir eýlerin surata düşüräýliň. Hani bir az giň aýlyň. Şu köşe geljek bolýan meni. Berik berek.